Azatlygyň hökümetdäki seçmesi 27-nji ýylyna etraf häkimliginden boşadylan Bagtyar Bäşekowyň jogapkärçiligi çekilenligini we şu aralykda deriňelip suw seljerişliginden soň 1-nji gün 22 ýyl azatlykdan mahrum edilenligini habar berýär. Çeşme onun aýratyn uly meçhörlerde ogurlukda aýplanyp günäli tapylanlygyny aýtdy. 2 ýyla hem yetmän uly ogur bolup ýetişen Bäşekow bu wezipe prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň karary esasynda berileni we işden aýryldy. Türkmen mediýasy öňkü häkimiň soňky galy barada häzirçenli hiç bir maglumat bermedi. Häkimetler adatça bolýar adatlygyň bu habar tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek uğruna synanşyklaryny ne telefonu ne de hat arkaly düşündürüş berýär. Bagtyar Bäşekow Aşgabat şäheriniň berkararlyk etrawynyň häkim wezipesine 2018-nji ýylyň ýanwaryny Nowatdaky uly kadr çalışmalarynyň çägine berileni. Türkmenistanyny jogapkar wezipelere bellemek we wezipeden oşatmak prezidentiň karary esasyna amala asyrylýar we wezipe borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmedik emellarlaryň ýerine bellenýän täze başlyklaryň haýsy hyzmatlar üçin saýlanyp alnanlygy ýa-da soňra haýsy anyk günäler üçin işden oşatylýanlygy köplenç jemgyýetçiligi doly aýan bolmaýar. Bäşekowyň wezipesinden boşadylmagyny prezidentiň gol çeken buýrugyny tasdiklanmagyna görä işde goýberen düýpli kemçilikler sebäp boldy. Bu düýpli kemçilikler ne buýrukda, ne de TZH-nyň habarlaryna anyklaşdyryldy. Öňkü ýyllaryň tejribesine görä düýpli kemçilikler üçin wezipesinden boşadylan emellarlaryň köpüsiniň korrupsiýada aýplanmak ähtimallygy ýokary bolup durýar. Ýöne olaryň äklisi suç jogapkärçiligine çekilmeýär. Synçylar bu ýagdaý kanunyň hemmeler üçin deň ulanylmalygy ýa-da dürli ýagdaýlaryň kanunyň hökmü rawanlygyna islenlik ýagdaýda täsir ýetirmek mümkinçiligi bilen düşünýärler. Bäşekow işden boşadylan güni Aşgabat şäheriniň häkimi ýagtagan Glyzow hem käýinç elan edildi. TZH onun wezipe borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmän şäher awadanlaşdyrmak işleriniň gidişini gözegçiligi gowşadanlygyny aýdýar. Adatça bolýar Bäşekowyň wezipesini ýerine ýetirmek onuň ornuna bolup işlän Toýul Ataýewiň üstüne ýüklenildi. Halkara hukuk toparlar Türkmenistanyň suwtlaryň garaşsyz därligini, suw seljermeleriniň açyk we adalatly geçirilmeýänligini, şol wagtda polisiýa, prokuratura, howpsuzlyk işgärleriniň adamlary gorkutmak, gynamak we basyş görkezmek bilen öz isleýän islenlik görkezmelerini alýanlyklaryny aýdýarlar. Türkmenistanyň baş kanuny adamyň ödüne, ýakynlaryna garşy beren görkezmesiniň kanuny güýjüniň ýokdugyny aýdýar. Emma hakykat ýönünde bu görkezmeler raýatyň azatlykdan mahrum edilmegine sebäp bolýar. Olarky tutuklaryň köpüsiniň tasdiklamagyna görä Türkmenistanyny tutsak edilen we aýyp bildirilen adamlardan odaly ýüklenilýän ýa ýöňkelýän günäni ak gürokdan boýun almak we towba etmek talap edilýär. Aklawçylaryň öz müşterileriniň işiniň adalatly seljerilmegini kazanmak mümkinçiligi ören çäkli we olar öz işleri boýunça metduatda düşündürüş bermekden saklanýarlar. Ikinci tarapdan Türkmenistanyň wezipeli adamlaryň işden aýrylmagy we uly meçhörlerde ogurlukda aýplanmagy adaty zat bolup käte olaryň türmäge basylmagy, mediada utandyrylmagy bilen utgaşýar we derrew ýatdan çykarylýar. Yerli synçylaryň odalky emellarlaryň bir näçesiniň adatlygy anonimlik şertinde gurrun bermeklerine görä wezipeli adamlaryň ogurluk etmekleri köplenç olaryň bu wezipe pul berip geçmekleri bilen bagly bolup olar ornlaryny täze adam tapylanyny işden boşadylýar. Mara vilayatynyň Bayramaly şäherinde ýüzlerçe adam zähmet we pensiýa haklaryny şeýle hem döwlet kömek pullaryny naklaşdyryp bilmän kösenýär. Adamlar giýjesi bilen bankomatlaryň öňünde nowata durýarlar. Lewapda bolsa maliýe ýetmezçiliginiň arasynda ençeme edarada nal puly ýygnamak işleri Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleriniň jogapkärçiligine berildi. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýerli habarçylary we çeşmeleri habar berýärler. Bayramalynyň Türkmenbaşy we Halk banklarynyň işinde adamlaryň uly nowatlary bar. Her bankyň öňündäki nowatlar 100 adamdan aşýar. Olardan 4-den nowata durýarlar. Adamlar 40 gradusdan ýokary yssyk howada kölegi tapman bankyň içine goý berilmän daşynda bir-birlerine degişip gysylşyp durýarlar. Olar janlary ýanyp bir-birleri bilen sögüşýärler diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan Bayramaly habarçymyz 9-njy iýulda gurrun berdi. Muňa garamazdan habarçy bankomatlardaky puluň nowata duran adamlaryň
yarısına da yetmeýändigine, şol sebäpli welaýatyň daşka etraplaryndan gelen ýaşaýjylaryň öýlerine gitmän giýje banklaryň golaýynda ýatýandygyny hem aýtdy. Bu adamlar ertir ýerden nowat başlanda öňräkde bolars diýerler. Olar golaýda ýerleşen 10-njy mekdebiň ýa-da miras, mehriban ýaly dukanlaryň garagullarynyň ýanlarynda üýşüp giýjesini geçirýärler. Adamlaryň öz aýlyklaryny almagy aýdan aýa kynlaşýar diýip habarçy belledi. Marda ilat bankomatlardan öz aýlyk we pensiýa haklaryny şeýle hem kömek pullaryny naklaşdyryp bilmeýän mahaly dukanlaryň tas ählisinde bank kartlary arkaly söwda hem edip bolmaýar. Dukan eýelerine kartdan söwda edilmese jerime salynjakdygy duýdurylypdyr. Ýöne söwdagärler gelýän barlagçylara para berip nalt görnüşde söwda etmeklerini dowam etdirýärler diýip habarçy aýtdy. Beýleki tarapdan azatlygyň mardaky bir çeşmesi bolsa, şu günler söwda nokotlary ýagny dukanlary we kafeleri ýapylan telekeçilere töleg terminallaryny ulanyň diýilip basyş edilýändigini habar berýär. Bank işgärleri telekeçilere terminallary ulanyň diýip adar berýärler. Olar terminallary ulanmadyk telekeçilerin terminallarynyň elinden alınjakdygyny duýdurýarlar. Ýöne telekeçilerde bu terminallary ulanmaga mümkinçilik ýok. Sebäbi olaryň muhat bilen perren owalarynyň urundaky ýoluň gyrasynda ýerleşen dukanlaryny we kafelerini mundan 2 aý ozal dolu yapdylar. Olara munyň sebäpleri düşündirilmändir diýip gizlilik şertinde söhbetleş olan çeşmämiz telekeçilere salgylanyp 9-njy iýulda gürrüň berdi. Onuň sözüne görä uly ýoluň gyrasyndaky bu söwda nokodunda azyk dukanlarynyň, kafeleriň we uly ustahanalarnyň 50den gowragy ýerleşýär. Olar köplenç daşary ýurtlardan, şol sanda Eýrandan we Türkiýeden gelýän ýük uly sürüjilerine hyzmat edýärdi. Bu ýerdäki köp azyk dukanlarynyň azyk karetlary zaýa boldy. Adamlar işsiz otyr, olara kömek etmeň deregine çykdyjy etdirjek bolýarlar. Telekeçiler bank işgärlerinden biziň söwda nokodumuzy hiç ýyly düşündürüşsiz 2 aý ozal ýapyp gitdiler. Biz terminallary nirede işledel diýip soraýarlar. Olar bize bildirenok, bizde talap şeýle. Bolmasa terminallaryňyzy ýzyna tawşyryň diýerler. Biz olara siz bize terminallary satdyňyz. Biz ýzyna tawşyrsak şol puly ýzyna berýäňizmi diýip sorasak, ýok diýip jogap berýärler diýip söwda nokodu ýapylan telekeçileriň biri çeşmämize gürrüň berdi. Azatlyk radiosu Baydylanlar barada Mary Welaýat we Bayramaly şäher häkimliklerinden agdalýan banklardan kommentari alyp bilmedi. Farapda we çärjewde häkimlik harasatdan ejir çekenler üçin haja dalaşgärlerden pul ýonaýar. Farap we çärjew etraplarynyň häkimlikleri, ýerli din wekilleri we mescitleriň imamlary şu ýyl haj nowbat ýeten ýa-da öz hasabyna haja gitmegi meýilleşdiren etrap ýaşaýjylarynyň öz feriştelerini harasatdan ejir çekenler üçin häkimlige geçirmegi talap edýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 7-nji iýulda habar berdi. Yerli häkimetler haja dalaşgärlere COVID-19 sebäpli bu ýyl haja gitmek mümkin näl. Pullaryňyzy haýyr sogap üçin beriň. Bu kyn güne düşen raýatlary eden kömegiňiz uly sogap bolar diýen mazmunly wagyzlar köpeldi diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä deýişli gurrun döşlükleri Farabyň we Çärjewiň etrap häkimlikleriniň işgärleri, din wekilleri we ýerlerdäki mescitleriň imamlary gatnaşýar. Olar harasadyň ýyza galdyran weýrançylygyny aradan aýyrmak maksady bilen haj ziýaratyna gitmäge niýet eden ýaşaýjylaryň deýişli feriştelerini häkimligiň hasabyna geçirmegi soraýarlar we talap edýärler diýip Azatlygyň habarçysy ýerli dolandyryş edaralaryna çeşmelerine salgylanyp habar berdi. Dünýäwi Türkmenistan her ýyl haj ziýaratyna isleg bildirýän 150 töwereg raýatyny döwlet howandarlygyna Saudy Arabistanyna uradýar. Ýöne bu ýyl global koronavirus pandemiýasy sebäpli Saudy Arabistany halkara haj ziýaratçylaryny kabul etmejekdigini aýtdy. Bu barada padşahlygyň haj we umra ministrligi 22-nji ýylyna ýaýradan beýanatyny nowatdaky haj mewsimine diňe ýurt içinde ýaşaýan dalaşgärlere örençäkli möçberde haj ziýaratyny amal etmäge ruhsat berjekdigini duýdurdy. Şu ýyl haj mewsimi iýul aýynyň ahyryna gabat gelýär. Pandemiýanyň fonuny türkmen häkimetleri Türkmenistanly ziýaratçylaryň bu ýyl Saudy Arabistanyna ziýaraty goýberilmezlik ähtimallygy barada baryp mart aýynyň başlaryna haja gitjekleri duýdurupdy.
Mundan ozal Türkmenistanda hac ziyaretine döwlet habandarlygyna gitmek isleýän käbir raýatlaryň munuň üçin häkimetlere para berýänligi, häkimet wekilleriniň hem olardan para alýanlygy geçen ýylyň sentýabr aýynda resmi derejede boyun alyndy. Ýöne Farap we Çärji etrawyna soňky tejribeler bilen ýerli häkimetler ma'lum bolan maglumatlary görä ziyaretçilaryň haja niýetlen maliýe feriştelerini ilkinji gezek haýyr sahabat maksady bilen olaryň ellerinden almaga synanýar. Galbertede synçylary görä Türkmenistanda 2017-nji ýylda kabul edilen haýyr sahabat iş hakynaky kanuny döwlet häkimiýet edaralaryna hemde ýerli öz-özüni dolandyryş edaralaryna haýyr sahabat gazanalaryny esaslandyrmaga ýa-da oňa gatnaşmaga ruhsat bermeýär. Ýöne kanunçylyk meýletçiligi we kanunlyga esaslanýan haýyr sahabat işini goldaýar we kepillendirýär.